Aha, sağlık mı? Oh. Ay Zehreme yardına yaşlı. Ay, namazının sesin böyle elhensmey korkar yani. Selamun aleyküm Bayram ulağı. Ve aleykümselam. Aha, kervanzat asıl sen mi? Hova. Ha, Nuri Aslan oğlum ayıttı. Hova. Hay, tuvalimi tanıdım ha, gel ver çarşaklasana. Terasa yapma yıkılayla. Zehreme yardına. Selamun aleyküm. Aleyküm, sağlık mı ha oğlum? Alay dinim korkuzu ekinin ay. Ay edil korkocuğa da olin. Yöne idimden gelip hayt ettin olin Zehrem yarla. Hani yer böyle, o kap görmüşsün diye işittik. Hova okap yorun. Tamamlap var yani. İne batım ol. Önümçülük tecrüb etmek istedim. Berekella. Hani bu kıyas keçen kıyızından perden bağ mı? Hova. Kıydım valla. Kıyız valla oğul valla hemmesen perdendir. Hova. Allah'ın vereni var. Hova sağ ol. Tanrı yalkatın. Alay dağı satasmaz, adama satasmaz Hova. yerler vallahi bu. Hova. Yer onson uğrun nira. Ay menem şu ova gellimden imir tebigatın gödölüğüne aylana aynıydım. Ova biz yılan kovu elli. Tebigat geçili belli. Otom meydanım kovu. Söyleme görmeye gözlerim. Sizin ödünüz ne var yani? Gözden sumal karan uğruna sıktım. Ha şeyle mi? Han bu piyadalı yaptınız la. Ömür tükürdünüz Çocuk vardı mı? mağazanın içinde olmalı. Ha şeyle mi? Ay bol ya. Boranı toyda görseli bayram Ha, ulağı. öyle mi? Ol ot yolunda çağırın ödün kömöklesem. Yartan çıkarmazdın. Ay yattan çıkarar yalım onu. Bor yaşılı tağ oğlum. Toyda görseli. Sağ ol. Bol ya. Toyda görseli. Bor tağaman var. Ay bayram. Hani berekella. İne şöyle. İne. Göre mi? Göre. Berekella. Ay tuğlama. Pil Salman öğrenin gerek gözü. Yok ya, sen näme maňa üns beren ok? Men saňa bir zat diýjek bolup oturna. Dinle de. Näme görüň okmy? Ho, işläp oturdy. Uy, işläp oturkan dinläp bolan okmy? Gurruňyň uzak bolsa ha dinlemen. Şonsuzam işim aladan ýetik. Vay, bul adamy. Maýa gödel, gel, alyp git begen şany. Bar oglum ejeň ýanyna. Men şu bir zat aýtjak bolsam, derrew gaharyň gelip başlaýar da sen. Adam atada how enemez dinläpdir. Vay. Kaka salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Nemelay kaka, siz öz işleriniz bilen boluberiň. Men ulagym üçin şaý sepalyp geleýin. Gelem soň bedeleri ödüm basaryn. Dostum gysaly şekeri var ya. Elir ulag bolan soň bile bark geleýärlidim. Ay yok sen arkayn gidiver. Basacak bolsaň erteki gelişi şu bedelen. Görüne göz bolup ýatmalylar olotlar. Oğlum adam şekilli aydıp dura. Kıssaglı şehere gitmeli. Goýaýynny. Gelse otlar öýüp batışdyrar. Şu otlar yerli yerine basılmasa mene arkayn oturman. Ýygnaýmasam yine bir gün ýatjak olar. Oğlum dostun kıssaglı şehere barýan bolsa gidiversin. Ulagyň gerekli zatlaryny bugün almady ertir alay. Enne bu ketçe kakan ketçeligini tutan bolsa goýmaz. Bar oğlum kömekleş bar. Bolýa kaka. Eşiklerim çalşayın, otlar ödüm basan häzir. Bar oğlum gelşiksiz bor. Han Cumani dedi. Ne bu zatlar ona degşillämi? Ha? Häzir gelem soň aýdan kaka. Ketçeňe tüs üstünden mardyň sen. Men helle mer saňa özüm aýtjak bolup oturdum. Dinlemedin de. Ha, näme bolupdyr? Ola öýlendi de halis bir hil bolay diýeni. Ay ne ettin ay muny? Yer näme boldy? Ayynny öýleneni ber aýratyn maşgalamsyn. Özü maşgalabasymsyn. Maşgalaň aladasyn öýretjekmisin. Gomp beden bolup şu güllere günne şehere gatnaýa. Nämemşin dostu bilen şeherde gök satylýan dükany kärennesine alyp, owadan gök önümleri äkitip şo ýerde satjakmyşyn. Ketjäň baryp ýatany gyýdol. Yeri ketçe diýip köp gaýtalayan bolup
Maňa bir zatlar diýjek bolýana dälsin sen. Yok, sana da diýip bolasy. Uy, sen näme ketjemine? Bah tugeleme. Inimi de maşgala baş bolup yetişip durar. Hawa yerim soň. Aýdyp otur. Näme bol? Bolan da ýok bolýan. Ay hawa da, ýani oýun taşy molat gelen soň öwredýän. Ýokşrak bolsana. Okadýanlar da elbetde. Diýäniň näme? Geliniň näme daxyly bar bu ýerde? Eşdeýde gaty berere. Hani eşdemedim. Aýeje, görde dur. Nämeni? Teýäfde çöp baş gymyldaýan näler? Ay, Maşgala gurjak boluşga ütgeşgen gödi. Öýlenme kan ýerde doňakly. Bekedin oglum. Şu sana boluksuz gürle diýsen. Hudaýa şükür mena gellimden nerede der. Öz kellesine bir zatlar edip ýörendir de ol. Haneni koyun dawaňyzy. Yeri, näme öretlik barmyş bu ýerde? Adam ırskalyny gözläp haýty kardeşlerine näme? Esasy zat halal rahmet çekmeli. Vay, mena gidip gelillere nahar şoğru kömekleşip. Sizem ne emekdeniz şon edim. Size dava tapılsa başka zat gerek gel. Bek belli oğlum. Özüňden artyk zadyň bolsa toprağa garşylan. Sebäbi toprağa tarp eden zadyňyz soň artykmajy bilen ýygyna gaýdyp gelýändir oğlum. Ýerdeýiňiz bol bolar, aratda hem halal bolar. Borkak. Bilip bol. Näme ekmekçi bolsaňyz wagtyny ekmelsiňiz. Her bir ekini wagtyndan 10 gün öňekseňiz, bir gün giýjagalandan saat boldur. Daýhançylykdan peýda göreýin diýseňiz, mydama ekin ekjek ýeriňizi öpjän bilmeliňiz. Hemem awadançylyk işlerini ow geçirmeliňiz. Şeýtdeňiz, ýer siremekler ödünün. Salamu aleykum Durda. Wa aleykum assalam. Salamu aleykum Qiyat ağa. Wa aleykum. Aglyk ogul? Şükür. Mülk ýeriňiz gutly bolsun. Sag bol ogul. İşiňiz ileri. Ýeriňizden bereketli bolsun. Sag ol. Ekşem awra bilen tamamlamak nesip etdi. Taňry alkan ogul. Aýdanyň gelsin. Durda ağa. He. Mülk yer vermek barada kän oýlandylar. Hawa. Ýöne olar siziň arzaňyzy kanagatlandyrdylar. Olaň aýdyşyna görä. Bolawada siziň ataňyzyň gadim mülk ýeri bar eken. Şona dogry. Durda aňyň nebereleri aňyrdan gelýän çyndaý handyr diýdiler. Hatdyr ogul. Gaty dogry. Ata-babalarymyz ömür boyu daýhançylyk bilen meşgullanyp öz günlerini dolandyrlar. Indi meni injallym. Ömürmi daýhançylykda geçirip men ata kesbini halalladym. Bu towgadym. Bu giden meýdany eýesilip gözü bilen garamak üçin döredilen uly bir mümkinçilikdir. Bir uly bir döwletdir. Dogry aýdýaň. Men üçin bolsa ata kesbini halallamak, ene topragyň öňündäki borjyny bir jaý etmekdir ogul. Kahraman arkadaşımızdan berilen bu peşkeşin bizim halal zahmetimiz bilen höttünden geler. Oğlum bilen, ihlatımız bilen qaytarar toğul. Dogry aýdýaň Durda ağa. İşiňizem ileri. Taňry alkan. Aman işlem. Sag ol. Sag olun Qiyat ağa. Sag olun. Salaman işlem. Sag ol. Bolýar aman marın. Ýaxşy. Oğlum da Bolýar. bolsun.
üçlük aldım. Bolayıptır. Üçlük aldım diýen. Näme? Berdi Meret molmun hiç günäsi ýok. Kim ol Meret mollum? Täze gelen mollum. Kimmişin ol? Täze gelen mollum. Gele gelmäne biriniň 4'lük 5'lik bakalyp beren ogluny 3'lük goýar ýaly. Kakan bir gelsin ente. Ay ne diýen aýaja? Kakam aýtmak näme gerek? Aýtmanymy? Beterim aýdan. Men ölüm sapaga ýatyp bardım. Aslynda Meret mollum maňa temanyň büýük manysyny düşünip okamallydy. Diýende näme? 4'lük goýaýmala, ýokman 3'lük goýmalymy? Büýük manysymyş. Ay düşünäýdi aýaja. Men diňe şu saparjyk temany ýatyp bardım. Ýatypdan zatlamam sana apçyk berdim. Borda. Innikiňe bek bol. Şu ýat tutan zadyň üçin 3'lük alaýsaň, kakan aýdarym. Barnem, eşikleň çalşda hojalaň ýyşy bilen bol. Aýaja kakam aýtmak näme gerek ay? Öňür deme. Meret. Uy Ayperi. Ayper salam. Salam. Gelinlänsiň oýdup gara janym çykdy. Jaň baryn etdim, almadyňa. Uy, adamlaryň humurtusynyň ýaňa eşdenlerlerini bagyşla. Yer bolýa. Näme tädir? Ejime arada süýünkilere çalarak duýduran ýaly. Habarym ba. Ejeme bir garşy bolup durasy ýokly ýöne şu kakam bilen gaharjan adam. Yer bolýaly. Bir alajy borlar. Inemasym ýaşlarym unutmakçy. Uğradı bilsen uğraday. Ýöne Meret tizleşdireber. Kakamyň aýallygynagam öz ogly üçin gelmekçi. Kim ogullary? Berdimirat ýegenimiz üçin. Berdimirat? Hawa. Kim ken aýol? Men tanaýanmy? Bekkem diýerler. Kim? Bekki? Surat alyp beren oglanmy? Hawa. Yeni Bekkimi? Gara çomak ýalyk bolup, haçan görsen aýaşan çoluşup bereşok. Uy, sen öňe merine söz aýtdyňmy? Yok. Men näl? Bägul bilen kerwanyň arasyna çöp atyp tas bulaşdyrypdy. Uy, şeýlemi ýa? Onda da maňa öz ogluny öwüp arşa çykarýar. Özüň näl pikir edýän? Näme? Oňa razy bolarmy? Hudaý saklasyn. Ýöne ýegenip salamlaşaýan. Suwjyga ol. Onuň adagry. Uy ýoksa da owa näme gaýdýan? Kakam elýärdim de. Kakam? Hawa. Biri bolsa, men tizrek gideýin. Burdan göräýmesin. Bolýar gidiber. Uy ýoksa da. Jigim diýdar, sen geliň dokaýan ekene. Hawa. Akyllyja oglan. Töweleme. Ay ýene azrak taryhdan aksaýar. Özüm kömek eder. Arkaýyn olay. Bolýar sag bolanna. Kakamam gerer wagty boldy. Şeýlemi? Hawa. Onu kakan gelmeke tizrek jyraýyn staýdan. Burdan göräýmesin. Bor sag bol. Bolýar sag bol. Ağayız bäwül. O Meret bara kerwanyň dosty. Mektebimizde muallim bolup işe gelip. Uy şeýlemi? Yer bolsaň. Özüm Anna Jemalyň aýdy bara. Şoňa söz aýdyp ýörmüşim. Anna Jemaly. Hawa. Daňa taraň aýdym. Hawa Uy, agyt olar biziň garnaşymyz da. Uy, şeýlemi? Hawa. Şolaň Ayper diýen gyzyna Meretler söz aýdýarmyşyn. Meret şeýdany goweren okmagy. Ay şeýdadyr da. Ol okuw öýrenden soň bizem ýadyndan çykardy. Gownän nälerde? Oho!
Gıyızlar. Salam kerwannagon. Ay, bula bir hilegrega boldy. He, näme bir hili? Ay, nemede? Sizin bärdediňiz bilen bolsam gulleri köpräk ýygyrdım da. Men bu gullerini dağdan ýürüte maşgalam üçin ýok geldim. Bägül, kän gurlemedim dämi? Adam del boljak. Ha, boljakmy? Bolýa. Onda şeýle. Ine şu hakyky çyn guller saňa. Al, menden kabul et keýwany. Kabul. Han gel gıydym, gel. Ay, tüweleme. Saňa tawudym, öýde gıydym. Han ýörani, ýer. Borwyd bägül, senem tüpünsäň bize baraýmala. Inni öňki ýal daşdaýal ahyryn, bir köçü. Bor. Tawulyň ýylar gelip durun. Bolýa, tawul. Uy, bägül. Eşitdiňmi bägül? Ataňlar 99 ýyllyk mülkiýer alypdyr. Ya sen habaryňam ýokmy? Şeýlemi? Hawa. Vay gowduny. Bolýa, tawul bägül. Uy, gaýlar ýarysyny ýagaýsyny. Taýo ana. Agay, öýe barýan çagama gow ediler. Alo, Ece. Hoğaydym. Otursaňyzmy tagaman? Otursaydym, oturs. Ece. Qaqa menem dagam gowmy? Daýy şükür olaram gowy. Bolýala gow bolsaňyz. Ece. Täzelge sizde bar eken. Aýdan ogumlagy 99 ýyllyk mülk ýer alypsyňyz da. Ýüňki ýyllardan eşitdim. Gutly düşümli bolsun. Rızgaly bereketli yer bolsun. Aýdanyň gelsin. He, bolýa. Gaty begenni meje eşitip. Uy, Ece tas ýadymdan çykypdy. Näme boldy? Bahar bayramyňyzam gutly bolsun. Ýeňejelerimiň hem gutly hemmesini. Enemem gutly. Senem ana täze salam aýt. Biziň adam. Bolýa Ece, hükman aýdaryn. Bore jonna. Sag bol, sagam anatyr. Sag bol gıydym, sag bol. Hoş. Agay dogurdanam alaypdyrlar gaýdyry. He, ho. Aýna gıydym. Anindi mamaňlara gider. Bolýarmy gıydym? Juma. O, wagan. Ini, sen näme iş ýapýaryň özüň görülýärmi? Ha, näme işleýämsin men agam? Geliniň näme diýse beýdip ylgap bermezler-de, okuw girmäň aladasyna derler. Ha, düşündim. Telekeçi boljak bolýan diýärsinde. Bu işe maşgalamyň näme daxly bar? Daxil bolmasa öz kelläňlerine gök satjak, dükän açjak diýmezdin. Agam bärde maşgalamyň hiç ýylgynasy ýok. Onsoňa men öz kellämem bara. Lokman bir yerini dinlemelmi? Dinlemesen öz başta hareket etmezdin. Aho, ini, olmana qaqam bilen maslahatlaşmaly keni. Bizem degirli maslahat berip bilerdik. Boragam. Sen da maslahatyň alman näme? Inniki de Lokman sen bilen maslahatlaşar. Ne munyň başga gep? Alyo. Vay gudo, salam alik. Gowum ýagdaýlaňyz? Hudaýa şükür gowy, öýüňiz nähili? Çağalar, oğul gıýdylar, hemmesi gowumy? Vay Hudaýa şükür gezip ýörs. Hawa gowula, menem aktyjaklar bilen güýmenden bolup ýörün. Gowy hemme zat gowy, taýs janam gowy. Uy, şeýlemi? Hawa, eýgilik öýdedir. Wah, başga otagda güýmenip eşitýän näller. Bolýa, häzir özüm aýdaýaryn, arkaýyn bolun. Öýdi size jaň eder. Bolýa, sag bolun. Maýa gödel, gel öýe, gel berik. Bolýa.
Maya gözel. Gowen Han aşgana barıp geline biradaç kömekleşeli. Yeközi yetişýänler. Uy, men özüm kömekleşerdim de. Yetişerse. Yok, men bolmasam bolmaz. Ýörani. Ýörüň. Tauscan, qyýdym. Ağırmada. Näçen bu naharyňa yetişýänmi? Qyýdym, kömek etmeli zadyňmamy? Qyýdym. Hany men diňle, sen bu sapar geldiň aýdan zatlaryny göwüniň alma. O ýöne bir diýip goýberenler. Qyýdym. Şuleýde gaýnataň menem eneň ataň ýaly adamdyr. Sizin bizim üçün edil çağalamız ýalsyňyz. Sizin ynjan ýeriňizde bizim arkaýyn oturup bilmez. Hawa, men şo wagtam oňmaz alçy jogabyn berdim. Ýöne senem göwüniň alaýpsyň da Qyýdym. Kim näme diýse de gellerimizi özümiz belet. Hudaýa şükür närde ýerimiz ýok. Han Qyýdym, sen eliň ýuwdaçyk öýe bardy, ejeňe jaň et. Yan gudan öýe jaň etdi. Jaň etdim göle almady diýe. Şu ejeň dagy jaň edenni alyp bilmeseňem, ýygyany derrewçik ýygyna jaň ederler. Ene görgüli çağam ne hilkä diýip alady diýenler. Baran Qyýdym, bar. Hani o jaýa bardaçyk ejeň bilen arkaýyn görleşäý. Ýöne Qyýdym, şähdiň açyk bolsun. Hal ýagdaý soraşyn. Tuqat görleşden alady eder. Bizem berde ine gelnikimiz nahar özümiz sereder. Bar Qyýdym, bar. Hawa. Daýda, Tauscan menden naqa töýän älirdi. Uy, tapar ýelle gep berýänler öýdüm. Uy, ýokla Qyýdym, bu ýerde sen näme daxylyňma? Wagşy belan körüg jumada. Şu qaqasyna ağasyna maslahat salaýmala etjek işinni. Hani men şonu bir göregildi. Sen naharyň bilen bol ber, bolýarmy? Aha, balacık. Kimi gözleýän? Kimi ýitirdiň? Ejemi ýitirdiň? Hawa. Ýitirdiň ka? Bäh. Hani ýörani? Gözläli. Bäh, ýere deke. Daýanşan, oglum. Nerede gezip ýörsiň? Biz seni gözledik ha. Sag boluň jigin. Köpçülükde çağaňyzdan insuňyz sowma bolan gelneje. Dogry aýdýaň jigin. Çağa da rahatyn sürmeseň öz ogruna gidäýär ýa-da. Innen sürjek bolarym. Seýdiň gelneje. Hani gideliň? Ýör Qyýdym. Aha. Oho, Jumacan, geldiňmi ýem? Salam aleykum. Wa aleykum, otur. Ine men iş ýermen daşda däl, golaýjakdy. Çay kofe içmäge baraýmala ho. Ay bir hilerak gördüm da. Ay bir hile bolmy? Ine. Telekeçi bolmak üçin resmi namalan kana üçinçinde. Oka öwren. Düşündüň däme? Ho. Onda indi kepdäçen hökman taýin bolsun. Jumacan, men gyssanmaç, görşör. Bolýarmy? Bolýar. Taýin bolsun. Bol.
Be, görün yerlerine taşlap yorlar ayt. Eyvay. Şu yerde koydum ha. Ene, şu yerde açar koydum, onu görmediniz mi? Yok oğlum. Mine ellem yok. Ha, bol yani. Tapar geldi. Bir zatını yitirdin mi? Beşimden geçen o. Hawa. Şu yerde açar koydum. Hı. Gurumcurum gitti. Be. Cuma'nın işidir şu. Yürüyte kötönsin nipkillenir. Göydün bile görmeyen birine töhmet atmasana. Häzir bidirem oýup geleýin, gözleşerin. Be, ýaý doýaýdylarymka. Hany göreýin. Alo, Ece. Salam. Uy, jaňa den geçmendirne. Nahar şora güýmen aýpdyrne. Alad etmeje. Ýokly, gaýynlarmam gowla. He? Jumamy? Olama bir işler etip ýörede. Ece mene dogrymy aýtsam, oň näme işleýäni bilemok. Sewdamy näme? Ay ýok Ece. Meňe iş satdan habarym ýok. Erkek işdirde, etjek işini hökman aýal bilen maslahatlaşmalylar. Hawa, özüne değişli işler diýdim de Ece. Hawa, bor Ece, bolýa. Sag bolun. Be, ýalňyş aýdym öýden. Hawa. Hany gyýdym, gel bärik. Hany gel. Bir sellem oturaly. Gel gyýdym. Be, näme semkem? Geç gyýdym, oturuşdaýdy. Otur. Ya Allah, otur gyýdym. Sapar elliň aýdanatlaryny eşitip, gaty görüp ýörenini eşitdim, gelinjan. Göwnüň alma ony ýalatlary gyýdym. Bolýarmy? Bu sapar elliza? Howene? Gözläp ýören zadyň tapdyň monsoň? Ha, ýok ene. Berda ýok eken. Başga ýerden gözlämesem. Bir ýerde goýaýdyňmy kan oglum? Wah ey, ulogynyň bir zadyna ýitiripdir. Hellen bäri gözläp ýör. Menden hem sorady. Hawa godym. Nähil bollaý bugün? Eden işin tersine bolup dur. Güman imandan aýrar diýipdirler. Ine sen gözleýän zat. Eýway, nerden tapdyň muny? Kakan aýryp goýupdyr. Ýetämesin. Beh, bulan bar menen akyllay. Uy, maýa göder. Bir gelin ardy ýalňyş pikir edipden bolýan özüň düşündirersiň da. Arkaýyn bolay. Özüm düşündirer. Ha, bolýar. Gormaýyňy gorunmasyň. Aman ha gelýärmiň? Aman, senmi? Owa. Gurgunmasyňyz, saglyklmy içerler. Hudaýa şükür. Ha, itiňi ýörmiň. Şu itim aýlap ýörsün da. Ha, şeýlemi? Ha, bolýar. Bor, sag bol. Maýa geldi de salam aýt. Bor, hökman aýdam. Salamu aleykum aman. Ha, ödeyim. Wa aleykum esselam. Salamu aleykum. Saglyqmy? Otoqum itiniz barken aman ağa. Hawa. Hakyky ala var. Döşler giyin. Kuwatly. Tumşugy tokko. Maňlaýam ýasy. Ha. Eňi berk. Odan itiniz barken. Vay bo. Tuweleme bu itiňe öwüsine ýetirdiň sen. Hakyky it sanatlyň görnüňi tapdyň sen. Bak aman ağa. Gaçgynym it. Onsoň öwüsine ýetirersiň de. Ha, o ne beýle? Ay, itden gorkýan. Ýarar edýän aman ağa. Hakyky türkmeni tiýar ýa nädir? Ýoksa da arada
Bek gaýdyp daw, meret itten gorkup agaza sıkıpdyr diýip. Beh. Bekkiň diline düşen öwrüň bolma. Bütün o jar edendir ol. Awa manawa. Şeylere wakalar awurly. Ýoksa da inim sen owamyda morlum bolup geldiň diýip estim. Owa. Ha, tuwelemi gutlu boldum. Awulňa mana. Ine muny oňarpsyň. Bizim owamydan şäherden kimden? Owamyda bilimli ýaşlar gerek. Owamyda mektep bar, çağalar wagy bar, sport mektebi bar, medeniýet öýü bar. Şo binalary zehini ýaş morlumlar gerek. Iziň ileri ginim. Bolamana. İşten boş wagtdan gelip dur. Men sana işçinatygym öwrüdüm. Şeýstegide keme bolmada mana. Tawul. Dur. Dur. Vay, Cuma geldinmi? Howa geldim. Cuma gelen bolsam uýa gelip çaýna haralayyn. Otur. He? Otur. Han howlukma. Men sana sowgatçygymma. Sowgat? Doglan günüň hem bahar bayramyň gutly bolsun. Vay. Tawul Cuma. Muň içine näme? Onu öýde açarsan. Vay, bolýa. Tawul. Uy, otur Cuma. Ol ağam. Tapar geli bara. Ötünç doğradı. Doğrudanım. Hı. Ay, ağam zordur lay. Ağam zordur. Yor hani. Yor. Oğlum teknika bilen ekinin o başından bu başına çenini yeni öğrenip geçmediğe bolacak. Borat. Oğlum ağırma da. Ha, bar bol kaka. Ne diýär? İşleyat kaka. Oto adal diýärmi? Adal diýat öýle. Şol aňyr başdan bäri otak gelşimer. Görünsiňe. Ýekece haşal otga alaýmatyn. Hem bedin aýryşdyryň oğlum. Aýras kaka, alat etme. Ha, bolýa. Şeýdiň oğlum. Bor kaka. Hani men bu buğdaýly meýdana dowraýlanaýyn. Bilem häzir otok dinamyzdan barars kaka. Kaka. Sizem ýadansıňyz. Bir geçip şaýty uçaýylýan. Ha, ismeli da oğlum. Bä tuweleme. Hol teknikalara bir serediňe. Görsen gözüň dokunýar. Hormatly prezidentimiz daýhanlar üçin görnäýil ajaýyp şertler döretdi. Şu görýän teknikalaryň kömegi bilen gysga wagtda görnäçe işleri ýerine ýetirip bolýar. Üstesine de bu teknikalar bizim howa şertlerimize işlemek üçin diýsen ama. Ha, dogry kaka. Wah, kaka. Bu teknikalar işleýärler. Ýeriňem turup berýär, döküňem döküp berýär, otlaryna marasalap berýär. Ýöne siz bu köneje piýliňizi hiç ýanyňyzdan aýran ýokda. Onuňa dogry oglum. Bu piýl bilen men ömrümi geçirdim. Näçe ýerleri depi wagdardym. Ekinleri otodum. Piýli ata-babalarymyzdan ulanyp geldi. Öňkü döwürde daýhançylykda bu piýlleň başarmadyklary ýokga. Bay bo kaka. Bu jagat piýliň oýuny käni. Hawa, känir oglum, känir. Neme, kaka? Hawa, bu jumada telekesi boljak diýip başga urdan gitjek bolup böre. Bäh, ýene başladyň oglum. Habaryň barmy? Öňe mä bir ýat. Habarym bar. Näme? Ýöne olam bir bähwitli işte. Dogry aýdýan kaka. Hakykatdan hem bähwitli işte. Men bulara düşünürýän. Yer nämäni? Men telekesi bolup uzak ýerlere gidemok. Hawa. Men öz hojalygymda, öz ýerimde hyzmat edýänem. Näde? Düşünür de. Men ha sizin beýleki daýhanlaryň ýetişdiren önümlerini bazara çykarýan, sizin ýetişdiren hasyllarynızı satyp berýän, şeýdip men ähliňize girdeji getirýän. Bu näme? Bähwitli işdämi? Gepim tapa ýa. Dogry aýdýan. Gaty bähwitli iş oglum. Anda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen. Häzirki döwürde telekeçiler biziň ähli puýdoklarymyzda işläp, hojalygymyzyň ösmegine uly goşant goşýar.
Ine şoňçynam juma gowy bähwitlice baş goşupdyr. Wah canım kakamcan. Sizin ha men etjek bolýan zadymy dogry düşünýär. Hay garagol. Sağ ol kaka. Ýöne bir agam bilen ejem hiç düşünen okda. Düşüner oglum. Tuğuleme, ajaýyp döwrümüz bar. Hemmeleň il ýurt bähwitli, ähli işleri rowaj alsyn. Ine şeýle oglum. Şeýdi kaka. Wagtyň geçäşini diýeni. Ýa-ni ady bu giden meýdanyň gömgök maýkalygy birenip oturşy. Hey, tuweleme. Bir kemtir ýetişipdir. Tagamyň niýetini. Toprağa rahmet indirip bilsen, arsal bereketinden bererek.